Assalamu alaykum hormatly dostlar. Şu 6-iyulda Dubayda arzan auksionda görkezek maşinalarımızın biri 2022 yıl Kia K5 LX S komplektasiya 1.6 turbo motorlu 109 ming mil geçen maşin. Maşinin çep tarafında görüşünüz yani degim yok dostlar. Öňüm arasaca paçka degmedik. Şeylerak görkedelim. Öňünde de hiç degim yok. Maşinin sağ tarafına geçtik. Degimi şeylerak kapıları şeyle kesilen dostlar 3 kış udar degim yok. Arasa maşin şu ön klaba oyununa da çatlan yer barken ön klaba oynam çalışmalı. 2 kapı çalışmalı, bir bakavoy sağ ön kapının ruchkasını takmalı. Ne şeylerak. Sağ taraf iz kırlada birazcık şeylerak yemşeren yer bar dostlar özüm becerip bolýar, hiç problemi yok. Muman maşin ýagdaý gowy. İdine geçtik. İdimde de hiç degim yok. Arasa çep taraf idim gowy degimsiz. Ön kapılarda beskül çoğay dostluk var. İçi mata salon. Ayrıbak esas soralayan zat hiç ilatmadık. Hem ayrıbaklar yerine multirol, ulu monitor, çıkıp duran monitorli, maşin start stop gerekli fonksiyalar yerleştirilen dostlar. Sizdeynler odan renkli, odan dizaynlı mata. Kan degim ýagdaýyn şu yerden görüp barlap bilersiňiz 22-nji ýyl ýanwar aýy. Maşynyň ýyzky salonyna mörkedeliň dostlar. Şeýlerak sizdeynler arasaca. Primer auksiondan 7500-8000 dollar aralyk alyp bolar diýip pikirlenýär dostlar. Gerek diýseňiz gyzyklansaňyz arkaň profilak nomerler bilen habarlaşyp bilersiňiz ýatyp geçelim. 2022-nji ýyl original 1 kal Kia K5 1.6 turbo motor 109 ming mil geçen maşin şuň arzan auksiondan. Assalamu alaykum hormatly dostlar. Şu 6-ýylda Dubayda arzan auksionda görkezek maşinalarymyzyň biri 2022 yıl Kia K5 LX S komplektasiya 1.6 turbo motorlu 109 ming mil geçen maşin. Maşinin çep tarafında görüşünüz yani degim yok dostlar. Öňüm arasaca paçka degmedik. Şeylerak görkedelim. Öňünde de hiç degim yok. Maşinin sağ tarafına geçtik. Degimi şeylerak kapıları şeyle kesilen dostlar 3 kış udar degim yok. Arasa maşin şu ön klaba oyununa da çatlan yer barken ön klaba oynam çalışmalı. 2 kapı çalışmalı, bir bakavoy sağ ön kapının ruchkasını takmalı. Ne şeylerak. Sağ taraf iz kırlada birazcık şeylerak yemşeren yer bar dostlar özüm becerip bolýar, hiç problemi yok. Muman maşynyň ýagdaý gowy. İdine geçtik. İdimde de hiç degim yok. Arasa çep taraf idim gowy degimsiz. Ön kapılarda beskül çoğay dostluk var. İçi mata salon. Ayrıbak esas soralayan zat hiç ilatmadık. Hem ayrıbaklar yerine multirol, ulu monitor, çıkıp duran monitorli, maşin start stop gerekli fonksiyalar yerleştirilen dostlar. Sizdeynler odan renkli, odan dizaynlı mata. Kan degim ýagdaýyn şu yerden görüp barlap bilersiňiz 22-nji ýyl ýanwar aýy. Maşynyň ýyzky salonyna mörkedeliň dostlar. Şeýlerak sizdeynler arasaca. Primer auksiondan 7500-8000 dollar aralyk alyp bolar diýip pikirlenýär dostlar. Gerek diýseňiz gyzyklansaňyz arkaň profilak nomerler